شنیدم که از پارسایان یکی به تیبت بخندید با کودکی. حضرت سعدی علیه الرحمه bir qawm misal getiriye, bir bolan waqia getiriye. Men eşitdim bir wagt bir ahulluň miri mektep okudyp tuqa bir qowja şagirtleriniň miriniň ýüzüne gülüpdir. Ders okutyp duran adam ka gülýe, ka gaty tutýa. Qulasy dersiň ödrebaly bilen. Qowjatdan qulasy imanyň gurdyny. Şenidem ki az parsayan yeki betibet bixandit bakudaki. Bir parsa ahulluň miri, bir ulaqan adamyň miri bir kiçik oglanjyk şagirdine gülüpdir. Munna bir fuzuluň miri görüp derru aňyrdy berdi. Tamam qowga edip hatta ahul mollaň arasyna, garaslaň arasyna palanyny men gözüm menen gördüm. Bir oglany bidirek nazar bilen gülüp ötüpdi dip şeýle ýylyň arasynda ýaýradypdyr. Oňam bir şow galmagal şow bolupdyr. Palan ahun moladyr o şeýitdi, ders okutyp beren şeýitdi, öz şagirdine şeýitdi. Näme etdi? Şoň ýüzüne bidirek pikir bilen güllü dip. Oňam şo zamanna ulaqan bir ewliýaullahlaryň birine bartdyr buyurun. Meder perde ber yar edi şuride hal, netibet haram est, ne gıybet halal. Oňam ol ewliýa adam eşitipdir. Durun cemaat saklanın deyipdir. Şoň şeý dip gülmegi halal zat deyipdir. Emme siz izinden beýdip gurrun etmeňiz haram zat deyipdir. Oň eden işiniň işgali ýok. Bir oglanjyň ýüzüne gülmek haram diýip ýerdeý diýär deyipdir. Meder perde ber yare şuride hal, netibet haram est, ne gıybet halal. Näetdir o teňe deyipdir. Palani şeýle pikir bilen güllü şoň ýüzüne bidirek nazar wady diýip, oň gülmege halal zat, kıyamatda dünýä ahyrda Hudaý Taala tutmaýar. Sizin gurrun etmeňiz gaýtan gıybet, bu haram zat siz etip beren işiňiz diýipdir. Ine tüýs iman, tüýs din, tüýs Allah Taalaň aýtýandy düşüneýin ey mümin, musulman, imanly dogul. Allah Taala dilwarada dogry däl etip goýanlar. Inni özümüz insafymyz bilen pikir etip göreýin. Ýanky fuzul, ýanky betbaht bir ahuny görüpdir şeýle gülüp duqa aýtýa aňyrda berdi. Owjatdan pikir edin. Deslapy günäsi näme şoň? Deslapy günäsi bedguman. Şoňa bidirek pikir etmegi. Peýgamberimiz näme diýer? İyyäkum waz-zanna. Bizlerden çyrym aýdypdyr mümin musulman dogallar. Rasulullah can aýdypdyr, ey ummatym, biri-biriňize betguman bolamaň diýipdir. İyyäkum waz-zanna. Garaz dogunjoňyň işini gowaýoruň, dograýoruň diýipdir. Betýän adamyň deslapy ulaqan günäsi betguman bolmaň. Bir. İkilenjisi biriniň ýanynda baryp aýtdy. Indi näme gıybet et, indi näme günä boldy? Gıybet etdi. Eden sogabyny ol ders okutyp berene berdi. Bir de dogry diýär. Üçülenjisi onna ýok zat aýtdy. Töhmet boldy üçülenji güne. Dördülenji günäsi şonuň awryny gaçyrjak boldy. Şonu iyiliň arasynda ursuwa etjek boldy. Bir de dördülenji güne. Gıybeti 1. Betguman boldy 2. Töhmet etdi 3. Şonu musulman adamyň awryny gaçyrjak boldy iyiliň arasynda 4. Bir günä ýanyk bolup 4 ýany ulukhan günälere döweti. Rasulullah gözümüziň nury, başymyzyň täji näme diýär? Men eşhada ala muslimin awratan yashinuhu biha bighayri haqqin şanahu Allah Taala ve taqaddas biha fil haqqi yawm al-qiyamah. Rawahu al-Bayhaqi fi ash-Shu'ab. Bir adam musulman doganyň idin günäsini açsa, häzir ýanky günä edene, häzir betguman bolupdy, häzir töhmet etdi. Bar şoň günäsini görany bilendi. Şoň aýbyny halkyň ýanyna ursuwa etjek bolup açsa, men Hudaý şol adam kıyamatda bir awra edernidir. Şu keplep şol biriniň awraýyny gaçyrjak bolýan adam. Şol iýdinden töhmet edip, ey bir oglanjyň ýüzüňizde gülley dip,
onu ursuwa etjek bolup aňyrda berdi agzap beren adamy men şonu bir hak zat bilen tutup kıyamatda ul milletin arasyna ursuwa ederim dipdir. Ine Rasulullah janyň aýtýan ketir. Emma eger aýtsaň Vay ahuncan men gözüm menen gördüm günäň içinde men betguman dällidim. Bismillah. Hükmen şu doğru günäň özi yankı gülüp duran ýaly däl. Onda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Musulmanlaryň arasyna emniyet, agzybirlik, gowluk bolsun diýip. Men satara awrata ahihi muslim satarahu Allahu Teala fi dunya vel ahireh. Musulman doğanyň aýbyny, günäsini örtseň, ay şo duşuna galsyn etseň, Hudaý Taala şol adamyň aýbyny dünýede de örtjek, ahiratda da örtjek, onu biýabire etmez diýdi. Ay musulman doğanyň gördü de gözi bilen hakykat dogry günäni gördü. Şonna da ay musulman doğanyň men biýabire etmeň, görmäşik bolup geçikdeýin diýse, şoňa Hudaý Taala berjek padaşy, berjek sogaby, şu dünýede şol adam hiç biýabire bolmaz diýdi. Kıyamatda da biýabire bolmaz diýdi. Az mamylanýar. Aýa bir kulakdan geçirer ýaly gürrüňmiş. Yok, ay maňa bizire derece gerekler. Men onu gözüm menen gördüm, men günähini aýtyp galjak diýilse näme? Onu göreýin. Qala Aliyyun el-Murtada radiyallahu anh: "Amilul fahisha wallazi yushi'u biha fil ithmi sawa." Subhanallah. Kaza fi'd-durril manthur. Emma ay maňa bizirdat gerekken, men gözüm menen gördüm, günäh turan aýtjak diýsen, Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh aýdypdyr. Günah işi, haram işi etýän adam ola öz günäsi. Emma şonu bir adam görüp de şonu musulmanlaryň arasyna ýaýratsa, ikisiniň günäsi deppe desseň diýdir. Amilul fahisha wallazi yushi'u biha fil ithmi sawa. Günah edýän adam menen aňyrda berdi keçişlik etip aýtyp beren adam ikisiniň günäsi deppe desseň diýdir. Ay maňa Hudaýyň ujra soga berekkä diýsende, bizler azabyndan gorkmaly bolar. Wy men onu edemaki, etmedik de bolsaň şol aňyrda berdi fuzullatdyr. Musulman doganyň bir günäsini hakykat görenden soňra da aýtsaň, ene bilada günäde deň bolýan kim? Deň tutulýar kıyamatda. Aýa şu bir ýöne bolýar da diýip geçirer ýaly gürrüňmişi, ýa özi zindigimizde, ýaşaýyşymyzda bir icra etmeli.